Nowatdaky mejlisin gün tertibine odol gadanlyň lalaşyklary hususanna geçen mejlislerde öňe türlen teklipleri iş ýüzüne durmuşa geçirmek, sağlaşyk ötýän hyzmatdaşlygyň geljekki täze urlaryny keskitlemek meseleleri girdildi. Dowuşyň dowamyna bellenişi ýaly Awstriýa Respublikasy Türkmenistanyň Ýewropa tebitine öňden gelýän möhüm hyzmatdaşlarynyň biri bolup durýar. Häzirki wagtda Türkmenistan we Awstriýa diňe bir iki taraplan görnüşde däl eýsem, köp taraplan görnüşde hususanna Birleşen Milletler Ugamatynyň çäklerine de üstünlükli hyzmatdaşlyk edýärler. Şunun bilen bir hatarda ýurtlaryň arasynda tögde aqsat hyzmatdaşlyk ösdürmekde Türkmen Awstriýa bilelikdäki toporunyň alyp barýan işiniň ähmiýeti bellenildi. Türkmen Awstriýa bilelikdäki toporunyň alyp barýan işi ykdysady hyzmatdaşlygy diversifikasiýalaşdyrmagyň wajyp guraly hökmüne çykyş edýär. Geçen ýylyň sentýabryna New Yorkda Birleşen Milletler Ugamatynyň baş assambleýasynyň 8-nji sessiýasynyň plenar mejlisine gatnaşmagynyň çäklerini hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowiň hemde şu ýylyň apreline Awstriýa saparynyň dowamyna türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowiň Awstriýa Respublikasynyň federal prezidenti Alexander Van der Bellen bilen geçiren duşuklary iki ýurduň özara bäkbitli gatnaşyklary ýygyderli esasy ösdürmäge uly gyzyklanma bildirýändigini tasdiklaýar. Gahrman arkadagymyz dostlukly ýurda saparynyň dowamyna energetika we howa boýunça halkara Wene forumuna gatnaşyp möhüm halkara başlanýyşlary öňe sürdi. Mejlise gatnaşyjylar odal gadanlyň lalaşyklary iş ýüzüne durmuşa geçirmek boýunça ýerine ýetirilen işleriň netijelerine oňyn baka bermek bilen Senagatda innovasiýon tehnologiýalar, energetika, ekolog taslamalar we galynlaryň dolandyrylşy, gurulşyk hemde ulug infrastrukturasy, hyzmatlar ulgamy, saglyk goraýyş derman senagaty, owa hojalyk we owa hojalyk önümlerini gaýtadan işlemek ýaly ugurlarda işewurluk gatnaşyklaryny mundan meýlekde ötürmek meselelerini aralyp maslahatlaşdylar. Ýaşyl energetika, sanlylaşdyrma, emeli aň ýaly ýokary tehnologiýaly ulgamlar hyzmatdaşlygyň geljegi uly ugurlar hökmüne aýratýyny ygtaldy. Şäher infrastrukturasyny ösürmek, suw arasalaýjy tehnologiýalar, bank ulgamy babatda hem hyzmatdaşlyga uly gyzyklanma bildirilýär. Bilim ulgamyna alymy merkezleriň we idaralaryň arasyna hyzmatdaşlygy ösürmek meseleleri duşukda garalan esasy meseleleriň hataryna boldy. Taraplar iki taraplyň hyzmatdaşlygy ähli urlar boýunça giňeltmäge ygradyklarını tasdikladylar. Mejlisiň jemleri boýunça degişli tesbirnama kabul edildi. Myhmanlaryň taparynyň medeni maksatnama bilen utgoşmagy aýratyn ähmiýetli boldy. Myhmanlar türkmen medeniýetiniň taryhynyň gymmatlyklary bilen içkin tanışdylar.